duran pulu bolmasa qarz edip qurbanlık etmeli mi? Yok. Duran pulu bolmasa, qızılı ya kümüşü bolmasa bir adam qurbanlığı qarz edip qurbanlık almak ona wajib de. Yani ay qurbanlık çalasın bile qurbanlıkta ibadet deyip dem qarz alsa, nesiye gidip dem koyun alsa, alandan sonra ne wajib bolar. Hükmen çalmalı bolar. Yani almaka wajib de ama. Haç da mesela şu adamın hacca gitmeli adam pulu bolmasa haç wajib değil ama qarz edip öydüp de belahara hacca gitse pulunu dökse adetse hacca gitmeli bolup da tayyarlansa ne wajib bolar. Şonuň ýaly gurbalykda garyb adama ya eline bir pul ýok adama wajib değil. Wajib bolmasa da qarz etke, öýtke, beýtke gurbalyk alýa. Alan soňra inni hökmen çalmaly bolar. Onu inni ay men muny çalmaýyn diýme haky ýok, çalmaly bolar. Amma almaka şeriat ona buyurmaýar, sen gitdi qarz al her işette çal diýmeýär.